Russiýanyň döwlet telewizionyasy koronawirusyň Türkmenistanyň sowa geçişi barada ýörüýte reportaj efire berdi. Bilermenler şüpheli. Tutuş dünýä COVID-19 bilen göreşe dowam edýän wagty Türkmenistan viruslar çölüne oazis bolmagyna galýar. Bu resmi taýdan postsovet giňişligine ýokunçlugyň sowa geçen ýeke-täk döwletidir diýip Russiýanyň döwlet heýetçiligine Rossiýa 24 telekanalyna 30 mayda efire verilen gepleşikde aýdylýar. Gepleşikde Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Senagaty ministrliginiň maglumat merkeziniň müdiriniň, Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunyň bir mugallymynyň, Türkmenistanyň Velosport Federasiýasynyň bir wekiliniň sözleri getirilýär. Olar öz çykyşlaryna Türkmenistana koronawirusyň ýokdugyny, onuň ýaýramagynyň öňüni almakda Türkmen hökümetiniň iş bitirýändigini onandyrmaga finansiýarlar. Türkmenistanyň hökümetçi Orient Nokotama saýty Rus kanalyna efire verilen programmanyň jurnalistiki derňewdigini aýdýar. Ýörüýte programmada pandemiýanyň fonuny Türkmenistanda geçirilen soňky köpçülikliň çäreleri barada maglumat berilýär. Ýöne onu bu çäreleriň bütün dünýä saglyk guramasynyň dünýäde virusyň ýaýramagyny haýarlatmak üçin sosial aralygy saklamak boýunça beren maslahatlaryna gawat gelmeýändigi agzalmaýar. Galbertede gepleşikde Türkmenistanda geçirilen COVID-19 testleri, bu ugurda bar bolan statistikalar, saglyk enjamlarynyň üpçünçülük ýagdaýy, ýurdun karantin merkezleri, karantina saklanýan adamlaryň sany, olaryň ýaşaýyş durmuş şertleri barada jekmejek maglumat berilmeýär. Muňa derek ýurtda epidemiolog ýagdaýy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hut özüniň gözegçilikde saklaýanlygy aýdylýar. Türkmenistan şu wagtda çeli koronavirus ýokunçlugyny hasaba almadyk az sanly ýurtlaryň hataryndadyr. Synçylar we bilermenler ýurtda açaçanlygyň medpuat azatlygynyň agyr ýagdaýyny nazarda tutup, ýurt resmiýetleriniň hasaba almadyk sanlaryna şüpheli çemeleşýärler. 28 mayda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň abaşanyň Daniel Morgan ýokary mekdebi bilen birlikde guran Türkmenistanyň COVID illüziýasy adly online maslahatyna gatnaşyjylar hem Türkmenistanyň koronavirus tejribesini soraga tutdular. The Turkmen government has denied the existence of COVID inside the country, but they've behaved in this sort of very confusing manner. On the one hand, Türkmenistanyň hökümeti ýurdun içinde COVID-19'un bardygyny inkar edýär. Ýöne häkimetler özlerini çylsyrmlar barýarlar. Bir tarapdan olar ýurtda COVID-in ýokdugyny aýdýarlar. Beýleki tarapdan halkara gatnawlar üçin serhetleri ýapýarlar. Ýurtda karantin zonalaryny açýarlar. Biziň düşünşümizde görä ýurt içinde ýazgyda bolup Türkmenistanda bolmadyk adamlar martdan bäri hiç ýyly düşündürüş berilmezden ýurda kabul edilmeýär diýip online maslahatda Crowd Accountability hukuk topurynyň ýolbaşçysy Kate Waters aýtdy. Ol ýurtda bar bolan karantin merkezlerine ýagdaýyň ideal däldigini, jemgyýetçilik ýerlerine adamlara maska giýmäge ruhsat berilmeýändigini, döwlet heýetçiligine media serýetçileriniň ýokunçy agzamaýandygyny we beýleki käbir çäklendirmeleri gurrun berdi. Waters koronavirusyň fonuny türkmen tutsawlarynyň şol sanyny owadan öpede saklanýan syýasy tutsawlaryň saglyk ýagdaýyny alada bildirdi. Britaniýanyň Glasgow Universitetiniň lektory Merkez Aziýa boýunça bilermen Lukan Chesky koronavirusyň arasyna Türkmenistanyň esasy energiýa müşterisi Hytaýyň gaz importları boýunça force majeure ulan etmeginiň hemde ýangyç bahalarynyň global arzanlamagynyň Türkmen ykdysadyýetyny gowuşadyp bu ýagdaýyň Türkmenistany döwlet bilen jemgyýetiň gatnaşygyna oňoýsuz täsir ýetirýändigini gurrun berdi. Koronavirus ýokunçyny resmi taýdan hasaba almadyk Türkmenistanda 4 ýyl ogloý wagt bäri ykdysady kynçylyklar dowam edýärdi. Pandemiýanyň fonuny fevral aýyna döwlet serhetleriniň ýapylmagy bilen soňky 3 aý töwere wagt bäri ýurtda hususan adyk üpçünçiliginiň ýagdaýy hasda ýitileşdi. 31 mayda Hytaýyň Xinhua habar agentligi Iranyň Aşgabatdaky ilçisine salgylanyp Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky gara we demir ýol serhet geçirgeleriniň 10-njy ýylynyň başlap açylýanlygyny habar berdi. Mundan ozal taraplar Türkmen-İran serhedini 1-nji ýylyny açmagy meýilleşdiripdi. Türkmenistana amal aşyrylýan halkara uçur gatnawlar hem çäkli bolmagyny galýar. Aviasiýa merkezi neşriniň 1-nji ýylyny habar bermegine görä Türk hawa ýollary Türkmenistana, Gazagystana we Gyrgyzystana amal aşyrýan uçur gatnawlaryny iýun we iýul aýlaryna täzeden dikeltmegi meýilleşdirýär. Ýöne anyk seni aýdylmaýar.